Indi kep gurruna dogan arasında bolýar. Ene taň arasında bolýar, ogla taň arasında bolýar. Şunu soram sen üç taraf şuna barmaklyk, üç taraf salam vermeklik bilen boynumda. Bir musulman oğlumma bir gurrun çıktyr, sonra hem bagışla diýipdirdiň. Burada salam beripdirdiň, bir aýtýan alanak. Yeni ikilen taraf bilen yeni alanak. Üçüncü taraf bilen yeni alanak. Üç taraftan sonra eger salam almasa bizim boynumuzdan şoň sawurlygy, günädi de boljakka. Emma bahamin halle yine de şu Peygamber aydan näwere şoňa baryp dursak. Eýni şeytanyň gumalyp dawarak yüzüne, gözüne tepýän ýalak Allah Taala'nın ýanyna subhanahu bir töýgüli emelin bir musulman dogan. Otam şu taýdan şoňa inşallah himmet etmekdik gerek. Ondan sonra musulman doganın qurbanlyk kim çalmaly? Qurbanlyk kim çalmaly? Musafir adama qurbanlyk düşmeye. Bu da musafirde gidipdi de şeyden. Musafir adama bir de gariba düşmeye. Garip bolsa. Yani o da bir adama qurbanlyk düşýär ki hem öýde muqim bolsun, hem malike nisab bolsun. Nisabın eýeti bolsun. Nisab näme bolsa gurunga diýil. Bir adam musafir bolsa, garip bolsa düşmeye. Muqim bolsa ýaşap berenlerine o birde näme? Malike nisab bolmaly. Indi nisab ne kadar bolýar? Ne miqdar malın bolsa, sen boynuna qurbanlyk wajyp. Ama şeýle iki tane nazar bar. Biri qızıldan tutýarlar, birini kümüşden tutýarlar. Waray ekseriyeti jahan ne şu qızılın üstüne bizim öz nazarimizde şu bizim ustadlarımız otada fetava zahidanna goşta şu qızıla fetva berýärdi. Qızıldan tutanda şeyde bolýar, her bir adamın 20 mıskal qızılı bolsa, ya 20 mıskala yeter malı bolsa, sermayesi tatçak deyip koyan dağıtları bilen üçürmeli. Sana diýsem televizyon, ondan sonra mahvara, ondan sonra CD, kompüter, bularda üçürmeli. Hacatı SD deşler. Öýde haýta bir tatçak diýip koyan halyň ma, halçaň ma, kulata bir tatçak diýip koyan mana motoruň ma, şolaň hemen üçürmeli. 20 mıskal qızıl taqriban şu 12 milyon medenne bolýar. Sorak gömel, kıymet gömel fark etdi bir medenne. Buruň betek etek gaçaýa. Şol miqdar medenne sen sermaýaň ýetse, näme bolýar? Sen şeýle qurbanlyk çalma bolýar. Ýok, eger ol miqdarsa sermaýaň ýok, 10 milyonma, 8 milyonma, 5 milyonma peftada men qurbanlyk çalmaklyk gerekdir yani. Erkek bolsun, heley bolsun, bilýär misin? Şu wagt ahim sen oğul bolup, ata bolup ýaşap berdin. Her bir suratda wagt eden şu miqdar malyňma şu taýda bizim boýuna näme etdi? Qurbanlyk şey. Eger mundan az bolsa hop, indi qurbanlyk boýnuňa çönek da çalmaklyga wajyp däl. Emma Huda için çalsaň, oň sogabynyň balygyna oňa hiç bir şek ýok. Odam şu taýda bir wagtda qurbanlyk sen malyň ýok, oňa pulyň ýok. Odam sen netiýe almaklykda da munda da bir irat ýok. Sen bir garda etýärdiň. Emma näme bir ebadi zatda bir hetmi de şol gardyny wagtynda ödemeklik gerek. 6 ay alypdyryň, 4 ay alypdyryň, 3 ay alypdyryň. Şonu hetmin bermelik ýokdam ol Allah Taala'nın ýanyna hergit kabul boljak. Hem bir benden malyny alypdyryň, netiýe alypdyryň, toran o gewni dejek bolsaň, hakyny wagtyny ödemejek bolsaň, ol qurbanlyk Allah Taala'nın musulmanlygyň kabul boljak diýdi. Otam ýöne sada ýene bir murad piş gelýär. O da şu ki bir hanawada ýaşap ketýärdiň. Däden eliniň aşagynda. Kullu sermaye däden gende. Sada şu kümüştebeden o dota bolýar da. Kullu sermaye ağan elinde. Ağan elinde yaşa ketmeli. Otam sada näme etmeli? Şu kullu sermayany taksim etmeli. Şol oğlanlar goýa ağan jüzüne, däden jüzüne. O doganyny goýa şoňa. O dogany hemmedi bir çukurdan ip, bir torbadan ip, bir torbadan nima rahim harj edip durlar. Bir torbada goýýarlar. Sada şol ardak sermayany falan hedabet agaýa falany 5 tane dogam bol işe ketip berler. Hemme şu agasynyň agyny ödýärler. İşleýäni şoňa berýärler, dahly garşy şoňa elinde. Ardak sermaýany bölmeli. Taksim ber pens. Her gaýtyna eger şu 20 miskal mal miqdarça sermaýe etse, her gaýtynyň boýuna näme bolýar? Wajyp bolýar. Ýok taksim eden ol miqdar bolmasa, hiç gaýtynyň boýuna wajypdy. Bizim Türkmençiligimizde baş bitire de şeylerde, baş bitirenle şıl miqdar malum olsa vermeli. Ve qurbanlıkta şıl miqdar malum olsa çalmalı. Ve zekatı da şıl miqdar malum olsa vermeli. Yani şun düğünü mü Moğlamlı'nın gurunda şoltu, falanın tükenini, kullen sermayenin yığınlarında 2 milyon, şu da zekat verecek oluyor dedi. Onun ödeni zekat vermeli. Bari yok sermayenin o da 2 milyon. O 2 milyon, çünkü tüken bunu tam zekat vermeli kadiyata. Vakti diketin tükenin sermayeti şol 20 miskal yetmeyen ýerine ştada şondan zekat bermeliýän gurun ýok. Ýetene mana uly Türkmen sarada umumen şakalat fikri. Hemmek baş bitirip bermeli kadiyada. O Qur'anyň mollasyny hemmek baş bitirip berse,
baş bitiren kime vermeli sen? Sen ne garibe vermeli. Bunu hemmeti beripdi. Sen kime verecek hamsadan? Şol garip adamlar iki şol miqdar sermayeti yok. Şolları bermeli biz şonu. Neyinki barahim olan özde barahim baş bitire bermeli bolsun. Yöne zekat bilen baş bitiren birçe farkı var. Çoroşurak gurundaşlar bilmezler. Zekat bilen baş bitiren birçe farkı var. Sen zekatın hesap et öde şu araday bolsun. Sen 20 mıskal sermayen eyeti boldun qıdıl 12 milyon. Şu araday indi. Gitti ne uğurlup yamaçtan yine araday geliyor. Yine sen oturup hesaplayarsan. Yine şol miqdar malın bağ olsa sen işte zekat vermeli. Eğer onun adılın mı ne mi? Zekat vermek gerek. Farazen o da şu araday gitti şundan sermaye allın tattın. Uğurlup yamaçtan araday geldi mi? Ne çabottur? Kullu sermaye 8 milyon mutlu zere çektirinde şu adasından zekat vermek gerekli. Yani sen sermayenden bir yıl havli aylanmalı. Otam sen şol miqdar sermayenin eyeti zayinde duran bolsa ştada bizim boyunda zekat vermek gerek oluyor. İnne de hesap et şu araday dedik. Gitti ştada neçe milyonmuştuk? 12 milyonmuştuk. Arada işledi, allı, berdi, sattı. Yamaçlardan araday görüne bir neçe oldu? 120 milyon oldu. Aynı şey 120 milyona zekat vermeli. Zekatta neçe oluyor? Anlatacak hesap. Her milyondan 25 bin tümen oluyor. Edafadatı. Her milyondan 25 bin tümen zekat vermeli. Anlatacaklar. Hiç sattı değil. Hiç sattı değil yani. Onun için suratında var akım şeyle zekata yılaylanmaklık gerek. Emma sen kurbanlık sazı koltuğundan sen kurbanlık düşönek ananakan kurbanlıktan 4 gün önce bağıştan bir misal olacak koyanlar bir para birinin dedesi ayırılıyor. O dedesinden kurbanlıktan 4 gün önce bir kavu sermaye yetiyor. Ştadasında adam hetmin yılaylanmalı. Odan kurbanlık salmalı yan kurunga. Ştadasında ne? Kurbanlık salmalı ştadı. Ferizden kurbanlığa bir çoğun maka gök bahar bir tutuptur. Ferizden 15 milyon tatıptır. Şol bir çoğun maka eğer sermayen eyeti olsa kurbanlık olsa hatmin şunu çalmalı, baş fetri hatmin vermeli. Ama zekat vermem olsa ne mi? Zekat vermem şeyler bir yıl aylanma oluyor. Onu ahir hesaplamalı. Eğer adalanmasa 20 mutkalından ona zekat vermek gerek. Eğer kenelenmasa her miqdar kenelenmasa şunu ne mi? Müslüman doğunun zekat vermek gerek. Ondan sonra bir denana oluyor da biliyorsun. Öyle denana oluyor. Ohum denana qıdılı oluyor. Denana qıydı olsun. Denana gelin olsun. Şoň wagty ödünü ketip koyup dursan, şoňa da çalmaly. Yani hatmy mutahal bolmaly. Otam Qur'an çalmaly. Yani sen qydyň ýygdyla beripdirdiň. Qydyllykan aljak tatjak diýip goýanlardan aşymy da sermayeti var. Şo da qurbanlyk çalmaly. Ya ölenmän duran ýigit ba sermayeti var. Şo da qurbanlyk çalmaly. Indi ýani bir dappa eger bagan qydyl gelninki bolsa, şo türkmençede sen şu Şadamadiden Rüstat adda qıdıldak yazdı bilen gelinlere. Şu aslında erkek adamın quşu. Aslında Türkmenin orfunda erkek adamın quşu. Indi yok eğer talap heleyine berem bolsa sen gidip onu müşküle şon qoýýar. Yani daqant beremmen ayağını qolmaýar, şaýsa qoýan. Yani daqant beremmen ayağını qolmaýar, belki şol eğer sen gidip bolsa kim qoýýar? Şol erkek adamın qoýýar, erkek adam malahim sermayenin üstüne gurmaly. Kätlerde ýol oýnaýar bilýärmi? Hudaý Allah bolmar ahim. Zekat vermeyecek olup etyen adamlar var. 20 mıtkalın zekat şey ama yarım mıtkalcığını tatan kişi oluyor. Doğrusu haram şey. Garibin hakkını yaptığını sen. Kime alacak oluyor yani? Kime? Sen zekat verip ne medeler çekecektir? وَمَا آتَيْتُمْ مِنْ زَكَاتٍ تُرِيدُونَ بِهِ وَجْهَ اللّٰهِ وَمَا آتَيْتُمْ مِنْ زَكَاتٍ Ulbırdaki kebeliyadınız zekattan yuridune bihi vechallah şol vermeklikde de Allah'ın radilığını diyarsanız fe ulaike humul mud'ifun Allah şun beni artacak dedi. Sen verip mamlan kim bilen? Sen Allah Teala bilen. Sen alacak oturan kim olsa sen? Sen şunu bir alacak kemip tatıp sen zekat vermeyecek olan kim bilen tarafı? Sen kim bilen taraf? O hamsi var katiyanız kat'enşiliş haram o şol adam garibin hakkını yapılan adam o Peygamber ayeti hiçbir mali helak bolmur meğer ki şoň zekaty berilenlerdir diye. Deryada olsun, şölle olsun, eğer bir mal dargaya şoň zekaty berilenlerdir diye Peygamber Hudaý aleyhissalam. Otam şu taýda inşallah şulardan hakkında himmete deyli, ödümüz hanım adamının hakkında fikirde bolayly.